Salam mehriban zorlar. Size yeniden bir bakan gurrun vermekçi. Bir oğlan aytja, aman ul gelnece men bir gaydy o gördüm diye. 4-5 yıllap o görüştük yönü. Ejem göwnedi, kakamam gövnemedi. Onun o uyduman alıp vermediler diye. Onun kinjigedek yine bir gowjagay taptım, gürleştim. Ejem dağım gudoçulga vardılar. Bolya değildi. Halat geçirdik, yalıktandık. O uydum toya bir hepte galanda başka birine kaçıp gitti diye. Onun yine bir kıyıl gezdim diye. Onun Ejem seni öğürecek deydi olayım benim. Ece kim alıp versem şoň öýlenerin deydim. Onun gudoçulga vardılar da men öýlendim bir gayda diye. Alan gaydymam. Gow yerden öýlen alım diye. Akıllı işeňir arasa ýöne men şo goýdy jynym almady diye. Onun men o goýdy aýtdym diye. Birinciden men seni halaşman aldım. Manglayma ýazylan ýazgatdyr diýdim diye. Ýöne erbetdi men her gezek diye şol gelinimi görýän bolýan şo birinji gowren gaýdymyň keşbini görýän şoň ýüzünde diye. 3-4 ýyllap men ömrümi ýakyp ýaşadym şoň bilen diye. Onun men o goýdy bilen alan gelinim bilen alalaşman ýör. Günde öýümüz uruşdawa. Üsesine kakamam diye. Ejem taşlap başka bir gelin alıp gitti diye. Ondan soň ejem jan ýarawy boldy, ejem yaramady diye. Ejeme de teretmäne adam ýok. Menem nalaç söýmesemem heme gaýdymma, hemem ejem yaranok diýip. Ýaşamal boldum. Ömrümi ýakyp diye. Günde özüm erkek adam bolsamam, akşam yorgona ýeremde aglaýan aman ul gelnije beýlem makyp diye. Söýmeýän adamyň bilen ýaşamaklyk diye ölümden ömme terjede akeni. Adam ölse diye aglap goýýan ýöne ömrüňi ýakyp söýmeýän adamyň bilen ýaşamaklyk. Gaterbet zade kelin onnon erbet wak adam ba diye. Onnon şeýdip men gelinim bilen ýaşap ýörün. 3-4 ýyl ýaşadym diye. Gaýdymma. Ejem janym yaraman ýatyr kakamam bir taşlap gitti diye. Onnon bir gün işten geldim bolýan, bir hili gelinimiň keypemi ütköşüp diye. Ay klionka ýazypdyr üstünde. Näme diýsen naharamma, çaýamma, hemme zat dur. Pastelçikdir ýazyp goýupdyr. Geç otur diýdim, menem oturdum diye onun. Nahary diýdim menem, bu näme boluş bugün näme? Saglyk mı diýdim bolýan. O saglyk diýdi diye, saglyk. Ýöne men saňa aýtjak zatlanma diýdi diye. Menem aýt diýdim diye. İlk bilene sen meni bagyşla diýdim aňa diye. Bagyşlap sen maňa näme etdin diýdim. Sen men söýüňok, söýmeseňem men bilen ýaşap ýörsiň. Diýdi diye, ýygynnanam. Menem halaşýan oglanym mady. Menem ejemden ýüzünden ötüp bilmän. Saňa geldim. Menem günde aglap ýatyp, aglap turýanlygym aýtjak boldum saňa. Sen söýmeýärligim aýtjak boldum. Onnoňam men ýene-de bir hepde wagtym ma diýdi diye. Menem ona ýyldan bir hepde wagtym bar. Diýdim bolýan. Men asly saňa gelemde men yaramokdum diýdi diye. Muman yaramokdum diýdi de diye. Çykyp gitdi diye. Men onu menem işe gittim. Başka iş satdymy dol yaramokdum diýdi diye. İşe gittim, akşamlyk öýe geldim. Ýene çaý nahar taýyndyr. Gelip diye men ýanymdaky ýatsyga ýertdänim. Kellesini aýagyma goýdy. Baldy şonun soňam. Gürleşip bilmedim diye. Indi men özüm günäkär hasaplanýan diye. Men o goýdyň gowuna kän döwdüm. Olam asal diye başka birini söýýän ekeni. Menem başka birini söýýädim. Söýmedik adamyň bilen ýaşamaklyk kyn eken diye. Sen maňa aýt, şoňa diye, şoň ölümine men günäkär ýar bolup durun diye. Ýöne öň diýä ol maňa gelmäk adam yaramýan eken diye. Men hiç özüm bagyşlap bilemok.
Zenan maşgalan. Göwünne degdim diye. Hakamam ejemin göwünne degdi. Zenan naçar bolýar diye. Sen gayrat et şunu maňa TikTok'a goýup ber, adamlar maňa tesbir ýazsarlar, ýüregime giňdik berdiler. Şu makalam ejem bilen gaýjagany bilen ýaşap ýörün. Şu ýöne men özümde bolan wakany ile ýetiresim geldi diýdi. Meňem diýjek adam, mähriban adamlar hep men ol oglanda umuman zenan bir naçar bolýar-da. Zenanlaň göwünne başarsaňyz degmejek bolun. Umuman zenanlaňda bir-biriňiziň göwünne degmejek bolun. Bugun göreniň ertiri ýok. Belki hem ertir geç bolar diýär. Söýüp agdy bir ýaşalyň, bagtly ýaşalyň. Kimiň bugun gitjegi, kimiň ertir gitjegi belli-de. Dogon garnaş, dost ýar, boňşy bolam iýilgün bilen agdy bir ýaşalyň, bagtly ýaşalyň. Siz näme tesbir ýazsaňyz, şol oglan siziň hemmäňizden gowy tesbirlere garaşýar.